bar eken, bir ýok eken. Gadim zamanny gurbaga bilen garynja dost bolupdyrlar. Ýöne olar biri bilen az görüşýän eken. Sebäbi garynja ýaz diýmän, tomuz diýmän, iýmit ýygnap gysha taýýarlyk görýän eken. Gurbaga bolsa, iki pasylym işlemän, tans edip aýnym-aýdyp geçirýän eken. Ýanygym gelpeselendi. Hey! Oho, garynja da. Näme beýdip bassa da gara deri bolup ýördüm. Görüň okmy? Gysha taýýarlanýar. Kış entek wagt gene. Gurbaga şu wagt ejenini işlemän haçan işlejekkä? Hayran galaymaly. Birden gyş düşüp, gar ýagyş ýagyp başlaýar. Howa mazaly sowaýar. Hemme canlar hinine girip gözden ýitýär. Gurbaga bolsa, iýmitsiz, jaýsyz näme etjegini bilmän garynjaň gapysyny kakýar. Salam, garynja dost. Gaýrat edip meni şu kıştan halas et. Howa gatty sowuk. Gurbaga dost. Tomuzsa näme işledin? Ay, sen sorama. Hiç sat etmeyendirin. Yaltalan kurbanı oldum. Kış için hiç sat yığnamadım. Dans ettim, aydım. Vaktimi boş geçirdim. Dost. İşlemedik, işlemez diýen nakal eşitipmidin? Vah, men öýer ýalňyşymy düşünýän. Inni kışa hükman öňünden taýarlyk görür. Yer bolýa da. Şu ýyl saňa kömek edeli. Ýöne inniki ýyl. Biliňi berk uşagyn. Hükman.